Salam, Ata-Vatan YouTube kanalımızın azalları. Bugün bize Cennet Hoca Nazarova mehmançılıkta Garvard Üniversitesi'nde hazırki wagtda PhD yani doktorluk derecesinde biyoloji uğrundan okaya. Bugün Amerika'da oku yaşayış hakkında sorularımızı vermekçi ve gelençinim ilk bilen köp sağ olsun aytan Cennet. Sağ olun Mehruan. İlk bilen bir kaça özün tanıştırsan. Sağ ol. Benim adım Cennet Hoca Nazarova. Men şu wagt Amerikan Garvard Üniversitesi'nde PhD'mi okuyan, yani PhD demek. Doktorantura ya da doktorluk derecesi. Doktorluk derecesinde hava. Medical doctor derler. Philosophy. Okay, let's read it. İngilizce tercüme edeceğiz. Doctor of Philosophy. Diler. Yani Urun biyoloji. Urun biyoloji. Hava. İnne şu wagtymızda Denjama Türkmenistan'a geldim. Etipasa yine de okum devam etmeli Ağustos'ta ve hava men Amerika'da bakalavran hem okudum ve magister okumadım, yani gene doktorantura başladım. Böyle. Hava Amerika'da sistem şeylerak yani magister okumandan yani bakalavra sonra doktora derecesine geçip böyle. Evet. Bakalavr hangi üniversitede okudunuz? Bakalavran Waldorf Üniversitesi'nde okudum. O Iowa ştatında yerleşir. Ondan kim her Türkmen okuyucuların okası gelseler arkayın Amerika'da mümkünçülükler kendir. Yani ben dolu stipendiya okuma full scholarship edildi. Full scholarship kazandım. Bakalavr derecene, doktorluk derecene de şey değil mi? Ha, doktorluk derecede yani full tuition verirler, yani sapaklarına hiç yıl töreme gerek değil. Sapaklar mı? Hem de stipendiya hem verirler. Onun dışında health insurance, yani sağlık ihtiyaçlandırışı. Edildi. Sağlık ihtiyaçlandırışı ve başka dokunmaklar okul tarafından tölenýär. Edildi. Gatoo. Ha, bakalavr Amerika'da okudum dediniz, onu yok high school. High school. Nerede okudunuz? Run go soru. Yani high school'ı ben iki high school oturdum. Bir Türkmenistan'da. Aşağı şehirde 20. orta mektebini oturdum. Benim mektebimde öğretiştirdim vakitte, yani dillerden bir neçe dilleri her bir okuyucu bilýärdim. Men özüm nemis dili ve ingilis dilini gürlemän öwrendim. Sonra 10. klas oturumsa men Flex alış program, okuyucu alış programından Amerika gittim ve Angar'da New York ştatının Buffalo şehrinde bir aşağı high school okuturdum. Yani ben iki diplomam var, iki atestat alsam. İki experience'im vardı, eğer sorularınız varsa. Düşündüm. Ana Flex'im alumna. Exactly that. Düşündüm. Ana Harvard'dan başlarken adamlara da has gıdıklı sebep dünyanın en avrayla okuyucularından biri. En köp gelen sorular, ben sordum YouTube kanalımın azallarından nehir soru öğrersiniz Cennet Hoca Nazarova deyip en köp gelen soru şudur Harvard kıyınmak. Sebebi adamlar gözünü ulaştırsa dünyanın en avrayla üniversitelerinin biri olan için nehir oku Harvard'da. Hava. Dereden Harvard'da yanlış mı 13 mi 14 tane fakültet var ve her bir fakültetinin öz kıyınçılığı ütkeyer, yani her bir fakültet ütkeyer. Eğer bidinkide biz esasen hem ilmi iş veriyoruz. Yani sapaklarımız o diyen sapaklarımız çırşırımlı, yani köp sapaklarımızın bakaları pass and fail, yani geçti ya da geçmedi deyip oylar. Bal sistemi derle geçip geçmedi. Kavur sapaklar bal sistemi, kavur sapaklar varsa geçti geçmedi. Çok katı kıyın sapak varsa köplenç geçti geçmedi diye sisteme de etkiler. Yani okuyucular şöyle kıyın sapaklardan kaçman, şu sapaklar hem alıp okarlar yarak, şöyle mümkünçülükler. Ve bizim fakültetimizde esasen hem ilmi iş verir, yani ilmi iş öğrenmek kıyınsa ve hiç de senin elinde değil, yani bir soru olmasa şöyle sen bir de cevap tapsan ama belki işler belki işlemedi, yani hypothesis driven research is kıyın vakitiyada. Yosam yana bir Harvard'ın öğren bir acayip da değil, mümkünçülüklerken eğer student ya da bir talip kıyınçılık çekemezse anlarda profesörlerin ofis hourları var ve tutorlar available, yani şöyle sana artık maç kımat bilerler edilir. Düşündüm. Yani hiç kim fail etmedi eğer köp işlete de üstünde. Hem de üçün edilen o kosonu işleten böyle. Edilir. Düşündüm. Research eten dediniz, onun için grantlar verilýär, yani pul mümkünçülükleri. Ha, yani tabii doktorantura, yani PhD nehilakti Amerika'da hem de başta 90% PhD programlar funded, yani onlar hem stipendiyalı gelýärler. PhD kabul edilsin, at the same time şol uratın özünü funded bilen. Üniversiteden funded. Ama
daşından hem fantları taşıracak deysen, prinsipiyetten adı çıkıp öler bir yılını $5,000 köprak olayım neyme şunu yapıdan. Şunu başka da şu neyme fantı yatmanı öğrenecek deysen, adı deysen, конечно, fantları taşırıp olayar, fant öğren kent, Amerika dünyanın boyunca birinci yerdedir, ilmi işleri neyme tölemekte, şöyle pul tapmakta, şeyde film tapılar. Men bakalavra dövründe öğrenip fantları taşırdım. Yani Thomas'ta her ilmi işler geçirir yani. Ama şu an men yağmur birinci yıl muhtemelen için inni fantları taşırıp başladım. Düşündüm. Birinci yılın deydin Amerika'da doktorantura neçe yıl? Hava gosara inni Amerika'da doktorantura ve de magistratura gerek bolmanı için esasen ilmi işlerde yani STEM majorlarda 5 yılın köp. Garvardda hava edildi. Bizim programımız 6 yıla yakın. Kavir programlar 7 yıl, onun kavirler 4,5 milyona. Şu 5'ten köp deyip sıra gayrı. Sizin magistrler, doktoranturan bir lokka yani. Edildi. Hava sebep 2 diplomalıyız. Yani biz nasip olsa 2 yıl men iyunda magistratura madaniyen ve dönüşüne sonra doktorantura geçti. Düşündüm. Go again. Aha, yani application process var adı da aydalıyın. Esası size tuğulum doktorluk derecesine espisine köp adam bakalavrdan başlayacak olarak komanda bakalavr okanı için sonra application process yani dokument tavşırma prosesine ehilerek. Yani dokumentler tavşırmalı Türkmenistan'dan tapaklıkta. Hava, men Amerika hakkında aydın sevir vardı bilen tecrübeme göre. Esası da İngilizce'ni görülebilmek en birinci yerde. Yani İngilizce'nin conversational, like intermediate, upper intermediate level'da olmalı. Ama Garvard derece olsanız, TOEFL IBT testten 100 bağlanmalı. TOEFL? Hava. Ve Duolingo, IELTS kabul ettiğindir. Ya dinle TOEFL mı? Bilmedim. Garvard mentorların doğrularım dinle TOEFL kabul ettiğindir. Yani başka üniversiteler COVID doğruna Duolingo, IELTS hemen başladılar. Şu an IELTS hem alaret yani Duolingo'yu bilmedim. Yani Amerika hakkında umuman kurulanmada application yani dokument tavşırmada İngiliz dil derecenizi barlayan examen hukman. Daşarı yurtta talip olsanız. Hukman. Birinci şol. İkinci SAT yani cover üniversiteler. Scholastic Aptitude Test. Hava edildi şunu alayarlar. Yani şu SAT'nin matematikani hem de İngiliz dilini barlayan. Ol gata kıyın del. 1600'den şunu bağlı. Edildi. En yukarı 1600. Eğer 1600 bağlasanız Tokman Garvard'da tavsiye eğer 1600 almasanız da başka üniversitelerde de neçe bağlanız yok olsa şunun için stipendiya utma mümkünçülük var. Yani iki tane testini yoldan ayrılı TOEFL ve SAT esası testlerin ikisi. Onun da şöyle bakalım doğru olmalı esasen hem stipendiya çok olsa. Transkript dillerden şu yıllık, çeyreklik bahalanız, yıllık bahalanız. Onun Türkmen transkriptimiz biz 5 bağlanacağız yani 5'lik, 4'lük, 3'lük dikti. Ama Amerika'da en yukarı bağlı 4 dikti, 4-3. GPA. GPA Grade point average. Exactly. So cumulative GPA is 4 the maximum, right? So onun için bir de onu konvertat etmeli. Onu hem Amerika'da bir neçe kampanyalar etip veriyor. Türkmenistan'da hem Education USA etip veriyordu. Indi Şubat bilim yok. Amerikan konsolda onlar hem konvertat etip veriyorlar. Yani 5 bal sistemini Amerikan'ın 4 bal sistemini geçirip son dokumentamını tavşırmalı. Edildi. Hava. Ana şöyle esası resmi dokumentler yani iki test, ondan transkript, ondan dışında hem extracurricular datalar yani eserlerin, aktivitelerin, recommendation letters, edildi, rekomendasiyaların, ondan hobilerin var dediğin dataların ve stipendiya taşıramazsan volontör bilen meşgul olan dataların. Yani Amerika'da esası okuçudan istenen datalar, şu motivation, community, yaşayan cemiyetine näil goşoklar eken köpüsü talep ettiler. Hava edildi yani şahsi taydentine näil adam şaratlar eser etmek. Volontörlük. Edildi, şaratlar eser edilir. Ve o hem üniversitetten başka üniversitede ütkaptırlar. Yani hepsinin talepleri başkarak. Edildi. Yani şu üçte hem üniversitelerde yani. SAT, TOEFL ve transkript. Düşündüm. Application process şeyler, bakalavr için magisterle doktorluk gatı ütkayanlar olur. Magisterle doktorluk kan ütkana prosta Amerika'da magistratura stipendiya utmak kıyınrak. Yani Amerikan üniversiteleri magistratura üstü bilen pulgadan yerler. Esasen hem şu üstü bilen işlerler. Yani magistratura hem stipendiya tap bollar. Esasen fellowship assistant deyip gördemeli. Ol hem magistrın başlandı, teaching assistant olup işleyen ya da grant assistant yani üniversitede bir de kömekçisi olup işleyen de
Şovuratın özünü de okayan. Edildi ve sen okuma otunya. Ama doktorantura taşırtan sen elinde stipendiya da bolya, okuma mutolya, Bir geçipsen bolya grant ödür beredi. Edildi. Düşündüm. Scholarship opportunities esas Amerika'da siz özünüz şatayda okuyanlığınız sebeple näyle scholarship opportunities'lar var. Diyecek olanım. Angliyada da hatta çivning ba Amerika'da nähil şolar yalar. İmen magistratura için seredin Magister bakalavr sizin bilen. Seredin magistratura için Fulbright var. Türkmenistan hem Fulbright'e değişti. Yani Türkmenistan okuyucuları, talipleri Fulbright'e taşırıp bilərlər. Sen doğru moda okuyarlar magistraturasında ve bakalavr için berde tanınan programlar var. Top-up scholarship de Türkmenistan üstüne taşıyan American Council'da taşırlar. Ama Amerika'da stipendiya qatıken, yani scholarships hem üniversitede adından 10 scholarship var. Köplence'nin üniversitetin hödürleye. Edildi. Sen şu taşırmalı, yani essay yazmalı, personal statement yazmalı, bakaların olmalı, ondan scholarship'ler iki verilir. Merit-based scholarship ve need-based scholarship. Şöyle ayet geçin yani merit-based scholarship olanı yani adamın şu yetendericelerini teredip stipendiya veriyor. Akademik taraftan nähili üstünlüklerine bağlı. Akademik ve şahsi iksem. Şahsam akademik. Mesela eğer o adam bilemek bir ütkoşuk bir volonterlerle meşgul olunmasa ve bir tapar bağken olsa indi şahırına qovuşturulması ya da dünya başı okab olimpiyadalarda yer alması ya da başka medallar kazanması. Başkalarına bir tapatlanan bir adam olmalı merit based almak için. Ana şanlı merit based scholarship'a taşırıp bilerler. Indi eğer de kavru üniversitelerde mesela Harvard'da şu Ivy League'a giren üniversitelerde Ivy League'ın näme aydılar Amerika'da top Ingo üniversiteler. Ivy League demek yani şu qadimden gelen neçede 7 üniversitet var. Onun içinde Cornell, Columbia, Yale, Harvard, Brown, yani Brooks'tan. Amerika en meşhur ve öndönler gelen üniversitelerinin toplumuna Ivy League Şu üniversiteler bütün dünyada tanınan yer. Ivy League üniversitelerde ve başka üniversitelerde de need-based scholarship var. Yani senin en atan, senin maşgalan belli bir dereceden adıqda näme olsa, onu sana need-based scholarship verirler. Eğer sen üniversitede girip bilsen. İlki kabul edilme üniversitede ondan sonra need-based'e taşırıp bilen. Taşırmak gereğim de derece sen prosta taşırılmaktan şu Gorkadmelisin. Başkalan qadancısını girdiğini sonra financial aid bir ofis var. Yani onlar finansiyadan oquşlar kömək etýärler ve gönü eger sen şu dereceden başkalan şöyle pes bolsa, gönü sana need-based scholarship berýär. Olam ütkoýamy ya 100 ütköy ýaratýan ýalňyşmasam, şuma 70% 100% tapawut etýänler adamyň ýagdaýyna gara berýär. Adam ýagdaýyna gara berýär. Eger mesela siz öğrenci cut-off'a yakın olsanız onu 100% vermen onun adrak verme mümkün ve şeyler. Ve need-based scholarship yani benim fikrimce Türkmenistan ähli oquşları yani eligible bolup biler. Ve bizim qadançmyl adrak ütüşürek diýär. Olar Amerikanyň qadançy boýunça sistemany goýarlar. Şoňa göre deňeşdirýärler. Soň köp taşyran okuwçylar şoňa eligible bolýarlar. Düşündüm. Need-based, merit-based berenlerine Amerikan okuwçylar bilen daşary ýurtly okuwçylar arasynda bir tapawut barmy ýa hemme kişi şower datda berýärlermi? Distinction bar şataydy. Distinction bar. Ivy League'lerde ansat. Ivy League'lerde köp ýerlerde distinction ýok. Olar international hem de domestic okuwçylary. Şol bir ikisine de şower datda garaýarlar etdi. Garaýarlar. Ama kavru üniversitetlerde etaten state school'larda yani döwlet üniversitetlerde ya ştat tarapyndan sponsorlanan üniversitetlerde olar şu ştatın okuwçylaryny ilk şolara ondan soňra ondan soň belki galan okuwçylar yani başga ştat taklary ve başga ýurtdan gelen okuwçylara stipendiýalaryny mümkinçiliklerini hödürleýärler. Sorayan sebäbi bu datlar olaryň official website-laryna ýazylgy däl. Şoňra adamlar hem gözleýärler, tapşyrsam haýsy gowalarka. Edildi. Şoň üçin ýene bir dat aýtyp geçek. Yani ştat üniversitetleri barada gurladyk, indi private üniversitetler var. Mesela men private üniversitet okudum, Waldorf University. Harvard'dan private. Harvard'dan private. Olaryň hususy üniversitetde gitdi. Yani olar döwlet tarapyndan finanslaşdyrylman, olar özleri finans tapýarlar. Yani men şoňalyk üniversitetlerde, yani private ve Ivy League üniversitetlerde sana
sen international mi ya da domestic mi dip öğretmenler olur. İksem deňrak garaýarlar. Emma esasen şu ştat üniversitetlerde kynrak düşýär. Yani olar öz ştatnyň okuşlaryny ilki priority berip ondan soň Täze ştatlaryň finanslary şu ştatyň tax töleýän adamlaryndan gelýär. Logical. Aha. Ne, job opportunities hakkında da desek. Hawa. Dinlediniz şu wagt Amerikada, men bilýänim, Amerikada student vizaň bar bolsa eger at the same time işläp bolanok, işlemek limitli. Kampusyň içinde işläp bolýar. OPT hakkında sorajaktım. Optional Practical Training. Köp adam böyle işläp bolmaýan olsa OPT näme dip soraýar. Bu hakkında. Endi siz men şu wagt student vizada bolan üçin men hepde 20 saat işläp bilýärin. Ol hem üniversitede bolmaly. Emma legal şoň ruhsat berýär. Hepde de 20 saat. Yani men kitaphanada ýa-da muallimyň kömekçisi ýa-da okuşlara kömekçi işläp bilýän. Ana Golca trenýer şolarym şoda men şeýdip işledim Waldorf'ta batym, men kitaphanada işledim we tutor bolup işledim. Yani biologiya, himiýa tapaklaryny okutýardym daşlanç studentlara. Ve OPT hem etdim men OPT ýa-da sen üniversitede gotorup gelen wagtyň täşirýän. Ol stay major bolsa sen 3 ýyllyk OPT tipe viza ýarbyrap berýärler, ýani sen şol ulanyp 3 ýyl işläp bilýär. Ana 3 ýyl işländi, sen öz okan uruňa degişli ýerde işlemeli. Ýani nerede işlesen işle, kompaniýada işle ýa döwletde işle ýa banitsa işle, ýani şu öz uruňa degişli bolmaly. Saat limit ýok. Saat limit ýok. 3 ýyllyk size berýärler, şu taýda ýaşamak ruhsaty işlemek. Ilki 1 ýyllyk berýärler, soň extensiona taşyrýan, soň ýene 2 ýyllyk. Mesela hukuk bu taran olsa, diňe hukuk areada işlemeli bolýar. Hawa, edilýär. Ýöne sereden 3 ýyly asabyny diňe STEM majorlary berýändir. Yani science, technology, engineering, math. Şol majorlar okanlara 3 ýyl, galanlara 1 ýyl. Düşündüm. Tabi köp STEM majorlarda work experience galanmak üçin köprak wagt gerek. Tabi slow, it goes slowly. No, process is quite exactly. Ne? Käbir adamlar sorapdyr, Amerika baranyňda size ýa gidenigide töleňe bakalavr o taýda okuyan olsaňyz bolupdyr wagt. İlkinci duşan kynçylyklaryňyz näme? Hawa, kynçylyklar. Meselem language barrier bolýar, näçe ingilis dilini bilsegem o taýda native speakerlar bilen gürleşýär, nähilek bolýar, ýa-da cultural differences, cultural shock. Şolar sorapdyrlar, näme duýaňyz? Men pikirimçe Türkmenistan ýaly gowy ýurt ýok. Şoň üçin Amerika baranda şu birinji culture shock maňa şu howa hemde imet naharlary bolýar. Ýani aňarda kan bir naharlaryň kan ziyanrak dip pikir edýän, täze sugar ýani köp şeker oşýarlar we köp ýagly fast food ýerler edilýär, köp ýagly. Ondan soň sagdyn gezmek kyn. Türkmenistanda sagdyn gezmek ansat, ýani biziň ýa-da atlymyz ekinden arasy pomidorlar, hyýarlar, palaw diýdi, şeňeler kan ýagsyz zatlarda we şekersiz. Olar çöreklaryna şeýle şeker oşýarlar. Şonuň üçin sagdyn bolmak kyn, ýani özüň näme iýanyny hokman pikirlenip bilmeli ýoksam gaty ansat semrak gitmek ansat. Onda da şolum keseller gelýär. Edilýär. Şonuň üçin Amerikada gynän sagda obesity öğrenýän şo. Hawa aşatemde gaty köp ýaýran. Şonuň üçin dünýäde birinji ýerde ýanlaşmasam gynän sagda gaty gynäşi fakt täze Amerika owadan ýurt ýöne şol naharlary gynän sagda gaty şekerleşdirilen we ýaglaşdirilen. Şonuň üçin eger Türkmen studentlerge çakasalar hokman nahar üçin öwrenen ýa-da adadyk dogry imitlenmek hakynda pikirlenen, ýani näme porsiýa, näme iýmeli, näme goşmaly günüňe we howa ütgeşirek. Ýani Iowa Amerikanyň howalary gaty ütkepdir ýa-da ulakan ýurt bolan üçin her ýerde bir hil. Meselem Iowa'da gaty sowuk bolýar, gaty. Onuň gyş 8 aýlap gyş bolýar. Şonuň üçin Boston nähili? Boston gowrak. Prost ýöne Boston biz Demrazykda ýerleşýänimiz üçin bizde gün ýer ýaşaýar, şonuň üçin gün garangy düşýär. Biz şonuň üçin köp adamlar şu gün vitamin D ýetmän depressiona düşýärler, şonuň batlarym bolýar. Ýani şu datlar öwrenmek üçin başda adaç culture shock bolar. Ýani esasanam inte şunu çelim men ýöne culture shock'ym şol. Nahar. İmitlenmek hawa. Köp kişi diýär. Dilbarada ingilisçe. Dilbarada men flex okuçysy bolam üçin men kan dilbarada özüm kynçylyk çekmedim ýöne
Dilim kıyın olup bilir. Men pikirimçe eger şu üniversitede Dilli girecek bolsa. soranlarına men kirimçe akademik dil diyecek bolýar Ha, adamlar. akademik we Amerikanın bir goladı okusan, sen kömek okasa, mut kömekkem. Yani teacherlarım, professorlarım, ofis ağlarım yani aytışmalar, şonuň hemmesi okuwçylar üçin mut. Ýöne sen baryp ýazlaýmaly. Üniversitetde ýa, yani teacherlara da, professorlara da şonçy sen daşyndan sen muallim tutmak gerek de. Şu hemme dat bar. Kısansaň adam olar they provide opportunity. Hawa, onuň eger diýelim bir okuwçy sapakdan uje fail etip barýar diýelim. Onu şol fail etip barýan okuwçynyň academic advisor bolýar her bir okuwçymyň. Akademik taýdan bir maslahatçy bolýar. Her kimde bağ biriktirilen bir professor birlikdir her bir okuwçy. Onu şol metenim Waldorf'da bolla Harvard'da da akademik advisor'ma. Şu akademik advisor'a aýdylýar, siziň okuwçyňyz sapaklarda ýetişen okunan sapakdan ýyklary eger haýdanmasa oňundan duýdurýarlar. Ondan sen akademik advisor'yň sen bilen gel duşşaly, gurlaşaly kynçylyklary var. Üstüne işleýär. Üstüne işleýär. Yani eger diýeli bir okuwçy kynýada ýetişipdir, şu wagt başaga pul ýok ýa-da stresde bolsa, soňky ýerde bolsa da sana gelmesen kömödenip, sana da ýerdenýärler, sen özüň kömek sormak gerek diýjek ýa-ni. Şoň üçin akademik taýdan men adamlar kösünmez. Esasan şu cultural taýdan kösünmekler mümkin sebäbi Amerika ýany ol näme şu günwatar ýurtlara dersi bolan üçin ol beter individualistik bolup gitýär. Biz türkmenler we mehmançylykda ýany like community oriented culture, Anlarda more individual. Hem kişi özüne cevap berýär. Şoň üçin meselem siz New York City barsaňyz, siz adamlar ýüzüňde de seretmeýär. Emma bilen Iowa barsaňyz, her kim sizde ýylgyryp seretýär. Ata ştatdan ştada ýetkäýär. Hawa, ştat ýüzüňde ýylgyryp seretýär, ýani şonda olar sizin şu respect etýärler de sizin boundarylaryňyzy. Diýjek bolan adam başda şöyle jogry ýa-da dost tapmak adaçyk kyn bolmaly mümkin. Ýöne üniversitetde her kile klublar var. Yani mecnur daşyurt okuşan klubları ya matematik okuyan okuşan klubları şol ýerlerde edilýär. Şol ýerlerde dost tapyp bilerler. Hawa, şonçy men alad etmän diýen adatlar. Inniki soru. Özgürlüklerden atlanıp okudan daşary. Okudan daşary. Men ýani şu Iowa'ny men aşgaty ödüm ulanlym ýaşadym 20-nji maktabda oturdum. Men hiç şu Owa'da da bolmadym. Ýöne Iowa baranda Owa ýaly ýerde okudum men. Ondan şu taýda ýaman topraklar mesekeni we şondan men ekrançylyk bilen meşgulam başladym. Biologiýanam şu wagtdan hala başladym. Biologiýa men ondan öňberde biologiýa olimpiadalar atnaşadym şeýle ýani. Hiç men iýmet tarapdan biologiýa seretmedim. Sen biz özümiz pomidor ekdik, ýar ekdik. Bir küçücek ýerimiz bardy üniversitetin içinde. Onuň her ýyly süýji taamny miweler çepladyk-da. Ana şonu men has gowardym. Indi ýana Boston'a bardym bilen olarak şäher bolan üçin oňara community gardenler azrak. Yer tapmak ýene nisip bolsa gözleje ýene şu adaçyk öz ýeçekatym özüm ekip biler ýalar. Ana şonu gowardym gatysyn. Düşünüm. Onuň kitap okumany gowardym, jorlum bilen kofe içmeni gowardym, şoňarak. Pişiňi de mary. Hawa. Odan pişdigim var hawa. Ada macchiato. Yani Kofe macchiato. Edilerde öde bir hilak orange bolan için yani. En hareketli pişik görünüşü. Edilerde onun ýokarsyna bir akça nokoçyk we penkaýalyk edil macchiato kofe. Şoňçy goýdum. Edilerde gaty gowardym pişigime ören akylly ol men bilen Iowa'dan Boston'a çelle maşinne. Bile başta bakalavr okap ýörkaňyz alanyňmy? Hawa, şonda mergeli ran gowy pişikler ýere hawa. Düşünüm. Harvard hakkında bir sana soru adından çıkıptır. Edil Harvard'da research edip görmedim Yale'ı bilen bakalavr studentleri hukmani suratda kampusun içinde yaşatýarlar. Hawa, terediňini bakalavr okuwçylary, esatynyň 1-nji ýyl okuwçylary dorunda yaşatýarlar. Onuň her kim merit we need-based scholarshipler bolan üçin olaryň şu kime gerek bolsa arkan olar ýaşap bilýär, onu otak barýan okuwçylaryň olar eger şu stipendiýalar utup bilmeseler olaryň pullary başan terime we olar arkan özlerini afford edip ýaşap bilýärler-de we dorunlary ören gowy ýany. Birinjilene mümkinçilik dostçary edilme, ikinjilene
nahar tayin, Üniversitede yakın. üniversitede yakın edilen sapakların arasında öyle var. Adaç dinjalp bolýar. Şeňalak mani da edilen yani okuwçylara kömek bolsun diýip Hokman üniversitede ýaşaýan. Yani egerde ve üniversitede ýaşama mümkinçilik bolmasa bir okuwçynyň onda da bir çykylgylar bar. Yani sistemi ören flexible esasat sormanda. Düşünün. Siz bakalavr okuyan otunuz? Menem dormda ýaşadym. Sebäbi Iowa'da dormlar bizim şahmat keçijek öğrençinken şu dormda ýaşanyň gowulýardy. Rent taýdanam tölenimde we naharam. Ona men o taýda resident assistant bolup işledim. Yani sen dormda ýaşaýan we öz florynyň daky ýaşan gyýlara ýa-da okuwçylara jogap beren. Ana şo bolup işledim. Sen men dormym bir kile ardanrak bolýar, aýlyk töleýärler we şondan mümkinçiliklerim bar. Düşündüm. Ananda şerim, ine cemletsek, geleceklerin bağlanışykly nähili hyýallaňyz, arzuwlaňyz. Hawa. Esip bolsa men ýene okumaly, 5 ýar mila okumaly, ören arzuwlarym biri ýane şo ilmi işim gowy ýollaryndan gider, gelecekde behbidi köp bolar, Türkmenistanyň adamlaryna da, bütün dünýä adamlaryna da säbäp men ýani şo immuniteti degişi öjüklaryň könülme ýa-da garrymany öňüne aljak bolýanlar şo ören şoňusyny işleýän. Hawa we ören wajib temalaryň biri bolan üçin behbidi köp bolar diýip umyt etýär. We ondan sonra nesip bolsa arzuwlarym biri dünýäni aýlanmak, gezmek. Nesip bolsa. Hawa özüme nämeşe PhD garapdan gadanam üçin sowda edesmene ýani cross country backpacking ýani Aziýada portfelim bilen ýa-da Ýuropada aýlanasmene, dünýä ýurt görasmene we nesip bolsa hawa şu watanyma, ýurdyma gerekli adamlaryň biri bolaryn diýip umyt etýär. We kime Türkmen okuwçylarynyň kime sorawlar bolsa Taýynyň bilýär. Sen Instagram'ym bar, onda hem şoňa stipendiýalar barada hemişe paýlaşýar. We Thomasda şu wagt hem birnäçe proýektlaryň üstüne işleýän, ýani 6-njy günler ýa-da 6 günler bir speaking club bolýar. Onda biz inglizçe güleşýär we her kile üniversitetler, degişli sorawlaryň üstüne Sen de ama jogaplama taýyn bilýär. Sağ ol, köp. Hawa, sağ olun. Ananda şerim iň soňky sorawam bir berk galaýyn. Indi sen şu biologiýa derejesinde doktorluk etýän. Bu torandan soň näme bolmany? Research dowam etjekmi ýa başgarak? Hawa, bolsa. Yani PhD bolandan soňra birnäçe ýerlerde işläp bolýar. Men prosta üstünden durup geçeýin. Biologiýadan PhD okatan näme bolup biler. Yani adamlar jurnalistikada işläp bilýärler. Yani şu PhD ilmi işleri çap edilýän jurnallarda redaktor bolup işläp bilýärler, ýani editor diýilýär. Ýa-da olar government işläp bilýärler, ýani prezidentiň kömekçileri bolup, ýani science policy degişli datlary üstüne işläp bilýärler. Ilmi siýasat bilen baglanşyk. Hawa, ilmi esasy degişli datlarda. Onuň very classical route, ýani klassik usul professor bolmak we üniversitetde hawa professor bolup, şo taýda ilmi işini dowam etdirmek. We ýene täze ören güçlü şubat ören popular bolup barýan hem industry diýişmek, ýani derman çykarýan kampaniýalarda ýa-da startuplarda ilmi işgal bolup işlemekde, ýani aýlyklaram gowy, şoňalak her kile avenuelar bar. Ýene-de oňaly famous dalýana şona da gowy avenuelaryň biri, siziň özüňiz lawyer okuýanyňyz üçin näme patent assistant bolup işläp ýan patent. Hawa ediler. Tabii biologiýa degişli ýa-da meselelerde patent berýän daralarda. Ýani şonuň attorney derler, şonuň assistanty bolup işläp bilende. Soňra köp kompaniýalar seni law schooldan goýup bilýärler, geçirip bilýärler, ýani törep bilýärler, işte sen attorney bolarýarlar. Sen patent attorney hem bolýar. Ýani mümkinçilikler kan. Esasat özüňe doğru birini tapmalı. Şimdi sizin adınız näme? Menin tek bilemek, men fikrimçe. Doğru adet mi? Hawa, doğru adet. Menin tek ýene 5 ýarum bar. Men iňe saat şu wagt kelende, şu ilmi işimi nädip, haýsy eksperimentler geçirmeli, haýsy sorawlara jogap tapmaly. Kelemde diňe şo pikirler. Şu wagt okuw konsentre etdim. Ýene nesip bolsa ýene 2 ýyldan meni bilmeli näme üçin we taýdan başlamaly, öňünden götürmäkä.
Hayse Avenue gitcek bolsa. 2 yıldan bilmeliydiniz men kelleme sonra belli. Amerikan sistemasynyň men özüm üstüne research edip göränwatym, görändim. Şol 4 ýyllyk bakalavry bar. Şonuň 2-nji ýylyna çenli köp universitetler talap eden öýtän men bölüşüme görä talipden saýlaman haýsamasy bir ury. Golsary Amerikanyň çele 2+2 sistemasy bar, 2+2. Yani ol näme anlatýar? İlki ardanrak üniversitetlerde ya da community college'larda okap, soň university transfer edip çalışıp böyle. Yani community college'ların bahalar ardanrak bolýar ve general education ýerler. Hemme üniversitetler Amerikada şeýle başlanýar. General education ýa-da saňa esasen liberal arts üniversitetlerde olar saňa mesela edebiyat barada, hawa ýa-da ingilis dili barada, ýa statistika barada şoňarak başlangıç bilim berýärler, soňra sen saýlap alan konsentrasiýa boýunça okap başlaýar. Soňky 2 ýylyňam haýsy ury saýlanmasyň diýe şoňa değişik faktorlar. Ýöne men pikirimçe soňky 3 ýylyň. Birinji ýylyň eýem şoňa general bolýar, ikinji ýyl eýem sen konsentrasiýa değişik datlar alyp başlaýar. Men Waldorf Üniversitetinde biz birinji ýyl eýem konsentrasiýa değişik datlar aldyk. Näçe geç pikirlenseň, ýani saylasan, şonça da geç üniversiteden gutarýan, sapaklar alyp geçmän, şonça. Ana bir ýylyň içinde bir görüp saýlamaly, haýsy urda gitmek isleýär. Edilýär, şonu maslahat berler, 4 ýyl gutarýar. Säbe näçe köp bolmasa uzağa çekip berýär. Gymmat düşkitýär edilýär we wagt gitýär. Amerika sistemasyna da şeýle men türkü bilýän başta stipendiýa berýärler, ýöne soň grade point average bar, GPA-ňe görä 3 kap durýarmy? Hawa, edilýär, käbir stipendiýalerde requirements bar, ýani şol requirements demek näme diýmek? Talaplar, talaplar edilýär. Şol talaplaryny hokman saklap durmaly. Meselem men näde full tuition utbilim täze. Men biologiýa üstün utdum, ol hem men grade point average'im 3.5'dan mi 3.0'dan ýokary bolmaly. Eger şondan pes bolsa, eýem maňa beren oklar mı azaltýarlarmy? Stipendiýany erinden almaklara mümkin. Ýöne hemmedadan çykalgasy bar. Eger sen 3.0 bolsa, sen ýene şo tapaq täzeden okap bilýän we täze baha alyp bilýän. Ýöne men pikirimçe ihras etsem, hokman mümkinçilik tapylýar-da. Diýjeklerim akademik täzeden men özüme hiç kynçylyk çekmedim, men kan başga studentlerim kynçylyk çekýär diýip düşünemek. Erten tapaklara gitmeseň, egzaminlere barmasaň, onda hokman ýa-da ýani okuyan adama opportunity bar. That's why probably they call land of opportunity. Maybe, yeah, probably. Ha, düşündüm. Okasaň onda kynçylyk bar ýa-ni. Bar ýa-ni çykala tapylýar-da. Düşündüm. Balya, soralım. Goşakladyňyz bolsa? Bir speaking club barada aýdasym gelýär. Nesip bolsa okuwçylary, ýa mekdep okuwçylaryny, studentlere, taliplara gyzykly bolar diýip umyt etýän. Meni Instagramdan tapylarsaňyz we şonda goşulsaňyz, täze ören interesli gyzykly temalar barada gürleşýäris. Men adam gatnaşan adam hökmüne aýdaýyn. Cennet, entek awgustyň soňuna çen siz berdide. Awgustyň ortasyna çen. Awgustyň ortasyna çen Türkmenistanda we esasen şu mekdep okuwçylarynyň we başga da ingilis dilini öwrünmek isleýän adamlar üçin speaking clublar gurnaýar. Hakykatdan men adam gatnaşanyň sebäpli gördüm, ýaman gyzykly. Eger seseňiz Sağ olun, Mehriban Hawa. Geleniň üçin köp sağ olun. Üçün ören gyzykly geçdi. Biz minnettar paýlaşanyňyz üçin, gymmatly maglumatlary. Size de minnettar. Garanta peşde okuyan adam tapdyrtdyryk. Sağ olun. Türkmen okuwçylaryna da üstünlük arzu etýärin. Isläň hemmek şäher gitmek. Hawa edilýär. Okumak gowadat watanyňa peýda bolmak ondan hem gowa. Şoň ýene gorkmaň, başda hemmede gorkunç görünýär, ýene hemmede çykala barda. Internet we ideal adamlardan soran arkaýyn ondan. Otoman çekimden sorasaň men görüşmöre hemmek şey kömek etmeni taýyn. Edilýär. Hawa. Sağ olun. Sağ olun.